واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون. وياددن ol wagtny kesiz şonda azdyňyz we zaif hesap edilýän kuvwetsizdiňiz. Korkýardyňyz adamlar, ýani Qurayşler sizi birden tutup helak eder we esir eder diýip pes size penah berdi. We özüniň nusrat bilen size kuvvet berdi we size pek bolan mal-y ganimetden berdi. Şayet siz şu nimetlara şükür edersiňiz diýip. يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. Ey müminler, Hudaýa we Hudaýyň Resulüne hyýanat etmeň we öz araňyzda bir-biriňiziň amanatlaryna hyýanat etmeň we siz de şonu bilip durup. واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم. Ey adamlar, bilin we agah bolun, malyňyz we owladyňyz fitnedir. We uly sogap we hemişelik nimet Hudaýyň ýanyndadyr. يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم. Ey müminler, eger Hudaýdan gorkup perhiskar bolsaňyz, Allah tebarek we taala siziň galbyňyza nur hidaýet berer. Şol nur hidaýetiň wasilesi bilen hakny batyldan fark berersiňiz. We siziň günählerinizi ýok edip aýrar we sizi magfirat eder. We Allah tebarek we taalaň fadly keremi nihaýetde uludur. وَإِذْ يَمْكُرُ بِكَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِيُثْبِتُوكَ أَوْ يَقْتُلُوكَ أَوْ يُخْرِجُوكَ وَيَمْكُرُونَ وَيَمْكُرُ اللَّهُ وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ. وَيَادَت ol wagtny ki kafirler sen üçin yaman tedbirler we hileler ederdiler. Ki seni tawgif etsinler, ya seni öldürsinler, ya seni watandan çıkarsınlar ve kafirler mekru hile etmektedirler. Ve Allah tebarek ve taalaň mekri hemmeň mekrinden güýçlidir. وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا قَالُوا قَدْ سَمِعْنَا لَوْ نَشَاءُ لَقُلْنَا مِثْلَ هَذَا إِنْ هَذَا إِلَّا أَسَاطِيرُ الْأَوَّلِينَ. O wagtiki kafirler biziň ayetlerimizi tilawat edilip okulsa aýdarlar, biz okan zadyny eşitdik. Eger isteseň elbette biz de şon ýany söz aýdarys. Bu sen okan zadyň hiç zat däldir, meger geçenleriň sözleri we hikayetleridir diýip. وَإِذْ قَالُوا اللَّهُمَّ إِن كَانَ هَذَا هُوَ الْحَقَّ مِنْ عِندِكَ فَأَمْطِرْ عَلَيْنَا حِجَارَةً مِنَ السَّمَاءِ أَوْ ائْتِنَا بِعَذَابٍ أَلِيمٍ. Yadet kafirlerin aýdan wagtyny. Kafirler aýtdylar: Hudaýa, eger şu Qur'an hak bolsa, pes sen bize asmandan daşy ýagdyr ýa başga bir güýçli azapny bize nazil et diýipdir. وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُعَذِّبَهُمْ وَأَنْتَ فِيهِمْ وَمَا كَانَ اللَّهُ مُعَذِّبَهُمْ وَهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ. Allah tebarek ve taala kafirlara sen aralarında bolup azap bermez. Ve Allah tebarek ve taala şolary azap berýän däldir, şolar istigfar aýdyp magfirat talap etýän hallarynda.